ahire başladık. Assalamu alaykum mehman mihmanlar. Gepleşimizin başında bizi sıylak geleniz üçün size sağ olsun aytacağız. Gepleşimizin sonunda olsa, Florial Show'un akşam üçün siz bize sağ olsun aytarsınız. Nesip portak. Mehman mihmanlar, hormatly dostlar, döwranyň belleşýäli ilk bilene hemmeňize gatnaşygyňyza sag bolsun. Wagt aýryp bize gatnaşdyňyz, bize geldiňiz, işiňizde üstünlük, maşgalaňyza agdy berlik, berk jan saglyk arzu etmek bilen fazla gepleşiginiň 4-nji sany siz bilen. Döwran. Gelen mihmanlar, aslında bugün bizde gaty gowy mihmanlar, mihmançylykda ilk bilen aglan etmek isleýänim bugün bizde Türkmen Peri toy salonu mihmançylykda. Näme iş edýäňiz? Nerede yerleşýäňiz? Nähil işleri amal aşyrýaňyz? Başyna. Salam, biz Türkmen Peri gözellik dünýäsinde size mihmançylyga geldik. Bizim yerleşýän ýerimiz Moskowska Çenestledom. Biz gözellik dünýämizde Türkmen Peri gözellik dünýämizde bir näçe toy libaslary owadan oglanlar, öýlenýän oglanlar, durmuşa çykýan gyýdylar gelip bizden bedenip toya taýyn bolup gidibilýär. Bizden köýneklerimiz, Türkmen köýneklerimiz Ýewropa brendlerinden getirilýär we amatly bahalardan. Ýalňyşmasam şu gyýdlar hemde oglanlar Türkmen Peri salonu diýişdi. Tanıştyraýsaňyz. Bizden gyýdlarymyz vizajist gyýdlarymyz we master gyýdlar, kirpikçi gyýdlarymyz we oglanlarymyz. Oglanlar ähli çaska, ukladka. Hatta bir gün tanan oklar diýär. Elbette biz elmeden boş gelmedik. Aha. Biz grupamız var, size sowgatlajagyň. Doğru, biz gowar ýa, gowar ýa. Benim birinci bilen çağırangyda ulakan taňyan katnaýan. Minnettar, geleliňize minnettar. Bizim toy salonumyzda hakykatan hem en amatlydan, en oňoýly, en Ýewropa brendiň köýnekleri bar. Onuň ödaşgyr başlanary işler bar. Ençeme gelin çykdy bizden. Size öýlenmedikleriniz bar bolsa hemmeňiz çağırýar, çykmadyk gyýlar öýlenmedik oglanlary. Şundan çykyp göýni bar ýa size. Etip bolsa. Onuň gohurgaýşýaly boş gelmedik ýanyňyza. En profesional masterlamazdan, barberlamazdan size ine şu kuponları getirdik. Fasada işlimi? Ha, ona döwran sen alaýdyk. Minnettar. Minnettar. Türkmen Peri toy salonu. İşiňizde üstünlük we diňe iň uly öňüçükleri men arzu edýär. Tamam, size üstünlük. Owada söýülýärmi? Şäherdak söýülýärmi? Munyň bir ýerden tapar. Ýa-ni aýdan gowdat ýöne sen şuň içinden söýgür tap bilen ogyny men bilýär. Dowam edýär. Bugün bizde mihmançylykda Türkmen milli egneşiklerini öýlenýän ýigitlerin arasynda ýalňyşmadam ödem açylaryna kän watan bolmady. 2 ýyl bolandyr ýalňyşmadam. Dogry dälmi? Yok, yanvar aýyna açyldyk. Ilk öýlene salamu alaykum diýen. Hoç ýigit bizde mihmançylykda. Minnetdarlyk bildir ýani. Ähliňizde çağıran üçin siziň gepleşiňizde üstünlük arzu edýän geljekde Ullokan aýdaly, ullokan zallarda giden mihmany öňüne geçirilmeýän arzu edýän. Size üstünlük arzu edýän jan ýürekden. Sag bolun. Näme täzelik bar? Näme işler edýän bolunur? Näme proýektler başynda? Biz ýa-ni ýakynda Insta partimizi geçirdik, dogrusyny aýtsak. Täze şol gutordugam ikinji eýem Insta partiň üstünde işläp başladyk. Täze kolleksiýamyzyň üstünde gyýzanky hem bolar bu gedekde. Gyýzanky diýemde, gyýzan köýnegi däle, diňe üstüne geýlen nakitkalar, ýani beýretler, ýeňsizler, şolar ýaly. Komplekt görnüşünü. Milli ähengde hemmet, dogry. Milli ähengde, elbetde milli ähengde. Oçy döwür wagt milli eşikler diýende şolar ýaly. Sag bolun, üstünlük arzu edýän. Size sag bolun. Geleniňe, gatnaşanyňa, bize mihman bolanyňa saňa da sag bolsun, ýetip bolsa saňa diňe öňüçükler biz arzu edýän. Minnettar. Bugün bize mihmançylykda ýetasanam aýdymçylamyzyň, sazanalymyzyň, artistlamyzyň bar beden gaýdýan ýerleri Şadonly egneşik dukany. Şanadar, Şanadar. Hoş gördük. Salamu alaykum hemmeňize. Wa alaykum assalam. Şanadar näme işleýän bu günler? Eastern Rock. Eastern Rock. Arda öýleniň, bagtol toýuňda bardyk, ýediletdik, gaýtdyk. Ýanyndakylar öýlenmedim diýip Allah oturar men herlenme. Ýa, on diýip. Näme işler edýän bu günler? Eşikleň täze partiýa kaçan gelýär sana?
täzel gelip dur wagt-wagtyna azajykdan netiwedenen talyanskı kolleksiýamyz gelýär. Döne ýeke-ýekeden hemme kişi netiweden ok. Ene meselem sen geysen doğran geybilen ok. Doğran geyse sen geybilen ok. Aýratyn geybilen. Şoşa gaşyra bir gelşe kendisi. Bolýa täze kolleksiýa gelýär köňüller näme etdiňiz? Men haçan şolar alyp gaýtyp bilen şo taýdan. Yo, sana köňüsini vermer, täzesini verersin. Sağ ol. Sözünü tutýaňyz. Minnettar. Sana da işin dediğin üstünlükler ardı var yani. Feudan keyin morsun dost. Kardeşim. Minnettar. Onu mehman mihmanlar, doğransan bilet gepleşimizin her sanyny biz bir aýdymçyny, artisti alyp barjyny mihmançylyga çağırýar. Gepleşimizin şutanna da köp sanly haýyşlary göz tutup, hut özümiň gowurdyň diýen aýdymçylarymyň biri Ferhat Jumayev. Ferhat Jumayev. Bilena gelin gafawol we radylyk berdin. Wagt tapdyň, wagt aýyrdyň, gatnaşdyň. Şunça tan mihmana garaşdy. Gelin gafawolsun aýdar. Minnettar. Gepleşik fazla gepleşigi. Gepleşiň başynda bir agzyk talamkilik alşar. Gön işe geçmeli Ferhat. Näme täzelik? Bunlar näme iş edýän? Täzelik şol aýdymsa. Şolama. Näme proýektlaryň başynda, näme klipler, dinleýijileň sende näme aýdymlara garaşmaly? Nesip bolsa ýakyn günlerde gowy täzeligimiz bolar inşallah. O YouTube sahypamda esenlik internet kanallaryny bolar inşallah. Tamam, self-help application'da ne işleşýän ýalňyşmy? Gowuna ýaraýarmy? Näde tanışdyň? Elbetde. Esenlik aýdymçynyň öz sahypasy var. Sen aýdymyň näp bolýar daşy arhivlerden halk aýdymlary. Edilýär. Atgowy. Ben verecek sorağım, muhif bilen muhadif Hasan klibe düşürecek. Hasan bir o tanfet verecek klibe. Yok, Hasan bir galya. Yok, Hasan galya. Men Ferhat Jumayev'a özümiň iň bir ýigrenýän soragym meresmeli. Ferhat haçan toy? Haçan toy Ferhat, haçan öýlenýär. Ýakyn günlerde. Habar barmy? Şogol oýdamy? Çağır eder ne? İnşallah. Şeyle bir köp sorulýar soru, öňden çykan adam ýagdaýyň sorumakka haçan toy diýip soraýar. Men pikirimçe şol adamlar öýlenen soňa mara bir kere sorarlar öňden çykýar. Tak Ferhatçan, ne wagt aklamda gepleşige başlaýar. Gepleşigimiň 3 tane sahypadan ibarat. Biziň birinji sahypamyz Toslama diýip atlanyrlar. Sen dün öýlen saat 5-den akşam saat 9-da çeýini näme işledin? Ýadyňa düşýärmi? Umuman. 9-da çeýini näme işledin? Başy ýadyňa düşdi doýlar. No, başy ýydy ýadyňa düşdi. Ýa-da meselem öýden çykdym, studiýa bardym, plan etdim. Indi sen bize 5-den 9-da çeýini näme işlediň gurrun ber. Öýden çykdym, maşina mindim, studiýa gitdim, plan moly ödüm, detalyny gurrun ber. Biz seni gurrunun ahyryna getirmejek bolýar. Böyle. Nägile? Haçan elimizde şey diýär, sen durýan, biz bir söz aýdýar. Sen şu sözü ulanyp, şu wakaň dowam etmeli. Ödüm ulanyp dowam et. Allah vermeli. Allah ver, hawa. Gepleşigimiziň sahypasynyň mazmuny bir biziň aýdymçymyň söz baýlygyny barlamak. Edilýär. Şu sahypaň mazmuny sen söz baýlygyny barlamak. Taýarmy Ferhat? Taýin. Başladyk onu. Onu başladık. Men düýün öýlen saat 5-de. Näme şekiller ýaly?
Öýlenip naharym edindim. Aha. Geyindim. Aha. Daşa çıktım. Ulagıma otladım. Traktor. Seretsem köçeden traktor geçip barýan. Benim ilki owa geçkide gidýänçe garaşan idim da. Garaşdym, onuň traktor geçenden soň täzeden ýene ulagıma otlap köçe çykdym. Onuň ýene Olga Buzova. maşinada Olga Buzowanyň aýdym gidip dur. Nämekin? Ay bugün dedim. Bugün bolmady da menki dedim de. Kan halam okla Olga Buzowany. Onuň bolşy ýolum dowam etdi. Birinci parka yetecek olup kan gördüm de aram uzak da öy bilen birinci parkın aralığı. Onu da ahir birinci parkın gavadyna geldim ve sözleşme geldim. Kirpi geçen azam gavat geldim aslında. Hakikaten ama kelip alamadı. Onun kirpiň izi var eken özünü görmedim. Birinci parkın içinde kirpileň iziler var, men tanayan da. Ay onun yine bol şey alıyor. Pomidorlu onun soğuk aldım da. Birinci parka yürüyütü. Pomidorlu soğuk. Pomidorlu soğuk. O yürüyütü. İlla koyma nirde satılyandı. O belli koyayım. Pomidorlu soğuk aldım. Yine de teyade ulağıma minimde. En stüdyo tarafı yorak barayım. Onun yolunu gidip barayım. Birden zeresem sağımda. Türkmen Periň gyýlary. Türkmen Periň gyýlary bir maşina yerleşip durýar. Onun şeyle bir tanışmak istep elim alırdım, olur bana elim alırdı, garaz onun ben tanayan olur. Türkmen Periň gyýlary aslında. Onun yolumuzu devam ettirdik, garaz stüdyoya yetip barýardım meni, onun ýene öwürlänje bir öwrünmada. Palavusy döner. Palavusy döner ýesim geldi birden. Ýesim geldi, Leyla Darwazara öwrülimde palavusy döner. Sen geň görýän sen bir kile kusun geň ilka pomidorlu soğuk. Şu işten palavusy döner. Kırpıma yapıyorsun. Yo, işten açada pomidorlu. Ondan soň belki palavusy dönerden hem iyiydik. Stüdyoda bardyk. Salavat depçi. Salavat garaş oturmaň stüdyoda. Stüdyoda. O, herlinde garaş otur, ondan salavat bilen bir proýektimiz bardy. Täze şonu işlemek üçin stüdyoga geldik, gara. Onun ýa-ki aýdymy işledik, ses goýduk, zat etdik. Onun açar sagatym 8 boldy. Aha. 8 boldy welin elki stüdyodan çykdyk, salavada öýüne gaýtdy. Menim öz işlerim bilen şäher içine. Muhyif ile muhadif. Muhyif ile muhadif jaň etdi maňa şo. Aha. Täze gepleşik gelýär şeýle. Şeyden starkı sen sarfady. Onun bolýar dedim. Asıl bolýar dedim. Gepleşiginde gelen biraz egleniňiz diýsek aýlan bilipdir da. Aýlan bilipdir. Minnettar. Krasovka. Krasovka almallyň pikirli kelime welin ýene wagtym ýokdy. Aha. Almallyk welin ýene wagtym ýokdy. Men faqat geň görýän, faqat 5 dakika çykysyň özüňem stüdýa şo aýlanyp görsün. Aýlanyp gör, näme diýin? O berýär zor bolganda. Yeterlik. Bolly. Minnettar. Ben hoşmaýyn, dördüm köp baýlyk bilen. Minnettar. Das. Mehmanlar, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiň ikinji sahypasy. Täzeden gitdik. Aslında şu Fehod Jumaýewiň aýdymlary näme üçin täzeden diýip atlandyrdyk? Feneden aýdymlar bar. Feniň iň tanalan aýdymlar bar. Fen olaň kengine miýatlaryny bilýän, sözlerine miýatlaryny bilýän, fen gaty köp adam öňünde gaty köp gezek şol aýdymlary aýtdym. Ýöne, fen şonuň sözüne egerde biz başga söz bersek, şo keng bilen aýdyp bilersiňmi? Özüň gözüňe getir. Başga söz bilen şo kengde. Boğun gavat ya. Boğun gavat gelýär. Diýerýekdi dizdirdik onu. Şeýle. Demek Red Band topary sana häzir saz salyp berýärler. Saz salyp berýärler. Ben bolsa ine şu sözleri aýdym aýtmaly. Fehod Jumaýewiň meşhur aýdymlaryny täzeden başgaça Seni dinler. bersinler maňa aýdym, hemem bilýänler. Seni bersinler maňa. Maňa gerekden täze şampun olunma. Maňa gerekden mene sawun olunca.
Mana gerekten kılgın tuvayunma Mana gerekten günne günne pul soğuma Şoların barına dere Mokr salfetta gele Seni versinler bana yaşamam için Seni versinler bana devam için Seni versinler bana köpçülüğe çıkmak için Seni versinler Seni versinler bana Minnettar, vat Mokr salfetkanın vasfını aydın bilen yetirdik. Doğru değil mi? Minnettar, Fekhoşan. Rasava, minnettar. İnni Fekhwet. Indi kaydım. İnni kaydım bulaydım aslında. Men gowaryan aydım. Anan. Awa. Bakışın derdime derman. Oğlum sağ şapın var arada. Yok. Bu gölöcük var arada. Vay bu. Gölöcük var arada. Gölöcük var arada. Dinlesiniz değil mi? Moloyşun derdime derman Kesizlik bana bu duman Aşk oymarım seni anan Gölöcüğümün Milecüğümün Moloyşun derdime derman Kesizlik bana duman Aşk oymarım seni anan Gölöcüğümün Min malsız, o insiz, onu bilmez Onu minnet hiç kim alabilmez Min malsız, o insiz, onu bilmez Onu minnet hiç kim alabilmez Klibine çıkıp oraydı koydu ya. Ne Böyle çıkıp olmadım. Hani devam ediyor. Tak, devam ediyor. İnniki başımın belası. Başımın belası aydın bilyat. Bun teksti, teması qıyızdan algısı var oğlanlara değişti. He, lan şunu ettim ben. Devam ediyor. Tayar mı? Akşam bir yatladım Ne kendini bilmedim Yatlap seni yatmadım Hiç çıkmadı kasabım Hey başımın belası Men bu pullara zar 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 Var mı aşığım Şol gizden min algım var Hey başımın belası Min bu pullara zar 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 Var mı aşığım günesi Şol gizden min algım var Minnettar. Ne çara kalgınız var sen koçuma? Ne çara var? Öldü bileyenler diyor. Öyle bilip doğrun deyip değil mi? İnni. Bulaydım aslında. İn gowarlan aydımdan biri. Bar. Biliyorsun? Ha, düşündüm. İnni. Bulaydımın teması Feudogar gelincelere başlan ya. Ödüm iyimik satyan, produkta satyan gelincelere başlan ya. Hemmemiz gowaryan da men fikrimçe doğru değil mi? İyi men gowaryat hemmemiz.
Alma diysen alması var, nar diysen nari var. Onu bile seyretme dur, sensizim onun haridarı var. Dur senin novutudur, beyle seyretmesin dostum onun meyveleri var. Ana bağlarda yeri var, meyve geline şenlik şıkıldıkta uli var. Ya takat para men malsız olayım siz onu bilmezdik. Minnettar söhbet. Söz aylıkdaş. Keň ýadyňda inşallah wagtlaryň dowamyna tomoşaçylaryň ýadyna hakyky aýdym öz görnüşine galar diýip biz umid edýär. Minnettar. Köp sag bolun. Inni mehman mihmanlar döwranjam bizde 3-nji rubrikamyz bar. 3-nji sahypa ol seňem meňem. Seňem iň gowurýan sahypalaryň birim kadip umid edýän. Biziň 3-nji sahypamyz düşünür. Evet Döwran. Men özüm ýerine ýetirip gördüm. Geçeňede repetisiýa etdik Döwranla töhbet oturup. Gaty kıyın sözler berdiler maňa. Muny oýnyň şerti nämeden ibarat? Şoň üçin bir näçe sözler bar. Biz giýjetilen ýatman taýýarladyk sözleri. Şunu näme ýazylanlygyny sen tomoşaçylara düşündirmeli. Mihmanlara düşündirmeli. Düşünükli. Bu seniň diňe İsmailjan gayret et düşünjek bolar. Bu seniň diňe aktyorluk usatlygyňa bagly. Sen gaty köp kinoda roller oýnadyň, alyp çykarsyň diýip umyd edýär. Eger seň birini etip görkezäň. Kädir muhyy siz üçin hereketini görkezler, sizden biljek bolmaly näme etdiňini. Şo hereket gidip dur gaýdy bermeli, sen plan etdiň, näme etdiň zat diýip bar. Senem gördüň? Awa. Ese xo senem gör. Mesel. Ferediň mihmanlary men häzir birinjini özüm ýerine ýetirip görkezek. Taýýar bolsaň, soýxoçan. Gitdikmi? Gitdik. Farklı. Yo. Inni Sökoçmaýew bijamydan birini çekdi. Häzir şo näme ýazylanlygyny düşündirmeli. Han benim röre. Sen çarpýar gaýşy edýär. Benim röre. Sen çarpýar. Owa. Oy. Tüs yerlik bilen bir hil düşüp durar da. Tak. Sökoçmaýew sagatna seretdi. Sökoçmaýew sagatna seretdi. Aha. Kim? Yok diýdi burada Sökot. Свидание. Tak. Душ. Salamlaşdy. Ağlamadı. Kıynamadı. Ya kıydı lan o. Yok. İstenmedik duş. Yine ağzıcık. Kıyıl geldi. Azra ya. Edileri. Azra. Hani? Han benim röre. Daş. Bol. Ne malli? Yok. Kesme. Kesme. Kavun yemek. Doğru. Turşuğun. Minnettar. Tak. Üçüncü. Sen kesen kavunumuz turşuşuk ya. Tak. Hani şunu bilýärsiňdi.
Doğru. Ya ne dedi? Yok, hiç ağır ya, diktir, hiç ağır ya. Minnettar. Tak. İsmail Barber, minnettar. Parikmaker yönü ne hil parikmaker. Anırdan yürek gelsin, hiç vermediniz mi? Yok. Doğru. Model parikmaker. Minnettar. Köp sağ ol. Minnettar. Söhbet gepleşine ahir gelip bitti. İlki bilene bize qatnaşmana razilik bereniň üçin ýürekden minnettar. Gepleşin ahirine tomoşaçylara aýtmak isleýän arzuwlaryňy aýdyp bersiň kamera başçysyna. İlki bilene ilkinji şu gepleşiňizde ilkinji mehman ýalyp çağıraňyz üçin köp sag bolsun maýdan. Dälanjan, döwranjan, hemme tomoşaçylar, hemmädem öz işiniň ufatlary. Allah'tan işinizi sınırdı edeceğim. Hem de şeyle acayip doğrumuz var. Mehriban kakım arkadanımızda köp sağ olsun. Laydı yaksın oğlum bugün kakı kovanları. Kal verse de nefip olsa. İndiki yepleşiklerinde de şeyle kızıklı. Her bir mihman çağırıp bizim şunu internette görmüyor. Hem de adım sanıp köpülme vardı edeceğim. İşin ölçümü vardı edeceğim. Söhbet Cumayev özünün diňer aýdymçy däli etem artistligini suwd etdi. Aslında bir zat aýdasym meýle Kerki etrapda, ordam Kerki etrapda bir gedek söhbet bilen toýda bolýan. Men şeýle diýdim. Söhbet Cumayev diňe bir gowaýdymçy däl, ol etem gowy artist. Onuň bir näçe kino filmleri bar, bu kino filmlerini şeýle bir söýüp görýär. Hemem söhbetin bir gowy tarapy bar. Şu kim ýanyna baryp suraty çökdüýse, ýok diýeno. Aslında menem yok diýemek ýöne men ýanyma gelýän ýok diýdim bolýan. Ýanky mehmanlar güllüý, tamam gyzar gelip başlady. Meni izzatyň gyrajykda bolýan. Söhbetlen düşenler "Sen gelen" diýip çağırýar. Menem indi borla diýsem men göwnüm üçin ýanky diýenim üçin maňa "Ýok, gelin" diýip. Ya nawaranda deýliňe telefon tutturýarlar, düşürüp berýär. Ýok. Düşürüp diýjek bolýanym, diňer aýdymçylar däl akbarjylar bilen toýda surata düşmeli. Çok hoşuma aýtýaly. Biziň her bir günümizi bagta, bagt ýarlyga besleýän Gahryman prezidentiniň alyp barýan işleriniň elmydama rowaçlyklary her bir günleriniň gülleri beslenmegi tüýsürekden arzu etýär. Gepleşigimiziň tamamlanyp gelýän fursatyny ýene bir ýoly siziň ähliňizde bir de tomoşa edýän mehriban tomoşaçylaryň maşgalasyna Brüssel döwletiň agzybirligiň, jan saglygyň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu etýän. Goý siziň her bir günleriňiz gülleri beslensin, durmuşyňyz ýazlara sazlara sazlansın. Bizim gepleşimizin adi ýaly. Gepleşimizin tamamlanyp gelýän fursatyny ilkinji nowatda şu bizim şu ajaýyp gepleşigimizi ýazga geçiren ýigitler Seýrany studiýasyna köp sag bolsun aýtýar. Gepleşigimiziň ady mehribanlar sazda bolýaly. Ýurdumyzda hyzmat edýän çäksiz saz ulgamy arada bellek geçesim gelýär. Çäksiz saz ulgamyny bizim türkmen aýdymlarymyz, bizim
halipalardan galan aydımlarımız, köne aydımlarımız, iň bir täze çykan, düň çykanam bolsa eýem şu programmamyz bilen, şu çäksiz saat hyzmatyňyz bilen tap bilersiňiz. Gepleşimimiň dowamynda sazanlarlyk eden Red Band toporuny sag bolsun aýtýas. Adam türkmençe bolsaň Red Gyzyl Band topor, ýagny bir hili gyzyl topor, gyzyla gaplaymaly topor diýen ýaly, dogrudan hem oglanlar gyzyl eleken şeýle ederlik bilen ajaýyp sazlar çalyp berdiler, hem de gowdan gow aýdymlar aýtyp berdiler. Minnettar. Biziň gepleşimimiň ahyryny biziň talantly ýaş aýdymçylar toporumuz bar. Red Band topory. Red Band. Türkmen milli ýüregi diňen aýdymlarymyz bilen zemläp berýär. Başdyna. Geliler kanarla, val yaşıl bağı, gözülün sultani, var bir fikri, ben şonun urvani, vakallı canı. Gözülün sultani, var bir fikri, ben şonun urvani, vakallı canı. İlle barağlatma, hey beri fikir, darima benim kara bologlar, kara bologlar, divana koydular. Darima benim kara bologlar, kara bologlar, divana koydular. Darima benim. Benim olmayan deli divana, cadırlı nazarım can verdi bana. Koymana gülmezdim beni duşlarım, bilmelim ediydim hoş beni sana. Koymana gülmezdim beni duşlarım, bilmelim ediydim hoş beni sana. Kız yaşadım, geldim kemada, el baktım olursun, yollar bana, erde ses vermedi.